Hormatly vatandaşlar, sizin bilişini diyali, Türkiye'deki prezident ve meclis sayıları geçen son teyada giren hükümet Türkiye'nin siyasi ve iqtisadi yadayını oluşturmak için, kanunçılığı berkitmek için, Türkiye'ni nelegallardan araştırmak için köçelerde, uluk transportlarda, kerhanalarda, restoranlarda ve başka yerlerde kontrol reydlerini başladı. Yurttaki köpeleyen nelegallara Türk hükümeti köp yıllap gözünü yumup geldi. Doğrusunda Türk hükümeti öz devletine gelip gören nelegalları azaltmak hareketlerini ön başlamalı. İnni Türk hükümeti kanunçılığı yönetmek için nelegallara karşı görüş başladı. İnden başla Türk hükümeti nelegal migrantlara karşı öz hareketlerini sistematik yadayda geçirir. Hormatly vatandaşlar, indi önküsyalı tutulan nelegal migrantlar deport lagerine bir neçe ay saklap son koyvermediler. Nelegal iş migrantları öz yurtlarına iyiverirler. Bize gelen haberlere göre Türkiye'nin deport lagerine 10 adamdan kovrak Türkmen rayetleri saklanıyor. Deportasyon lagerinde oturan Türkmen iş migrantlar olsa biz öye kaydıp bilemiz o. Bizim belgelerimiz bağ. Biz öz belgelerimizi Türkmenistan'la işler yapıp bilemiz o diyorlar. Türkmenistan'da iş yok deyip öz kardeşlerine düşündürüyorlar. Türkmenistan'da iş tapsamam $100 bilen ne de başkalarını eklep bolyar, ne de belgelerini berip bolyar. Biz ölseyim Türkiye'de ölecek, yurdumuza gidecek değil diyorlar. Bize gelip kovuşan havalara göre Türk polislerim, jandarmalarım, prokurorlarım, kimlik veren idarlarım indi Türkmen illegal migrantlarından yadadılar. Deport lagerindeki şertlere kayıl olmasan ya da bir yeri bilen uruştan lagere amon gelip migrantlar oraya. Deportasyon lagerin içinde işleyen migrasya ve polis işgalleri Türkmen illegal iş migrantlara söylüyorlar. Türk polisleri deportasyon lagerde Türkmen illegal migrantları yaman helal ediyorlar. Türkmen halkının şuraya ağır yadayını YouTube'da çıkış edip aydıp verin deyip vatandaşlarımız menden hayiş ettiler. Koy Türkmenistan'daki bizim halkımız ve hükümetimiz bilsin Türkiye devletinin halkının katı kötünyenliğini diyerler. Türkmen hükümeti yani İstanbul'daki konsul işyerleri ve Ankara'daki Türkmen ilçihanasında işleyen diplomatlar Türkiye'nin deportasyon lagerine oturan Türkmen rayetlerden hava tutan oklar. Onu hiç kömek eden oklar. Eğer de Türkiye'nin polis kuruluğu Türkmen illegal migrantları Ankara'daki ilçihana ve İstanbul'daki konsolosluğa etseler, onu diplomatlar ve konsullar illegal Türkmen migrantlara $33 төлediyorlar. Migrantlara söylüyorlar. Neyme men sana Türkiye geliydim mi? Bana gününüz neye görsen şuraya görün diyorlar. O demek Türkmen hükümeti öz grajdanlarına iyi çıkan o. Türkmen grajdanların problemlerini çözen o. Kömek etmeden geçen qaytip neyme geldin deyip halka söylüyorlar. Türkmenistan'daki bir ulu veripeli diplomatın aydışına göre eğer de bir daşarı yurtta nelegal kalan grajdanlarının pasportlarını çalışsak ona olur Avrupa giderler ve bozgunluk dilerler. Onlar bizim devletimizin avrayını kaçırırlar diye. Men şu atrisatlin seleksiya arkalı diğer kurbanlık kezzaba vepalı için saylanan yukarı veripeli diplomatın aydan fikrine cevap verecek. Ulu hozlotmanmayan diplomat işgali. Siz iki türlü fikri yanlış analiz edip yanlış düşünce ediyorsunuz. Birinci, Türkmenistan devleti kurbanlık kezzabın ve onun tohunun tarafından basıp alındı ve dine kaide yüzünden aldı. Türkmenistan hükümeti kezzap kurbanlığının hususi hükümeti oldu. Türkmenistan'da hemme devlet kuruş institutları işleyen o. Onun ağıtları bağda öğüleri ihtiyarsız dine kurbanlığının aydanı bilen bolyalar. Haçanla Türkmenistan'ın grajdanı bir devletten bozgunluk dileyenine o Türkmenistan devletini maskara eden o. O dine Türkmenistan devletini basıp alan kezzap kurbanlığının devleti basıp alıp huzurlaştırandığını suud ediyor. Bozgunluk diyen adam Türkmenistan'da bolup geçen bir düzgünlükleri suud ediyor. Ve Türkmenistan'ı kurbanlığı kezzaptan halaf etmenin zerurduğunu görkediyor. Haçanla benim vatandaşıma Avrupa yurtlarına bozgunluk dileyenle o Türkmen devletine hakikati öleyen ve adalet isteyen grajdanların bağırdığını tasdikliyor. O adam
Türkmenistan'ın ve Türkmen halkının Avrupa halkının öňüne awraýyny galdyrýar. Sebebi Avrupa'da hakyny talap ediyen adamlar hakikat ve adalatlygy isleyen adamlar, jogapkärçilikli, akly we aňly adamlar Avrupa jemgyýetini östürip biljek wajip adamlar diýip hasap edilýär. Avrupa jemgyýeti şuraya adamları yetiştirmek için bir topar grajdan cemiyet ve hükümet institutları kurdu. Avrupa cemiyetinin maksadı her adam hukuklu, haklı, jogapkärçilikli, an düşünceli bolmasını isleýär ve şul gurnulan sistemany demokratik institutların üstü bilen bütün dünya yaratýar. Egerde sizin edýän pikiriňizde esaslansak, bir Türkmen grajdanı hakikata ymtylyp, kanuny ve adaletli döwletde ýaşajak bolsa, egerde şol adam Türkmenistanyna adalatlygy talap edip bilmese, öz hakyny, hukugyny, kanunyň esasyna gorap bilmese, onu ol adamyň özü şoňa günäkär bolýar diýdiňiz bolýardy. Onda şol adam Türkmenistan döwletini maskara edýär bolýardy. Diýmek sizin pikiriňizçe korrupsiýa edýän, kanunlar bozýan hökümet işgäri biriniň hakyny bozsa, ol jenaýatçy däl, ol günäkär däl. Ýöne bir kanunçylygyň pidasy bolan adam Türkmenistan'la öz hakyny gorap bilmese, adalatly islese, öz arzyny başga birine aýtsa, ol günäkär bolýar. Ol watan döwni bolýar. Bizim döwletimizi maskara edýär. Şeýle bolýar. Bul gaty ýalňyş. Bul bir sowat adamyň pikiri. Näme üçin biz kanun bozýan we korrupsiýa eden adamlary günäkärlemeli dälle, kimin kanun bozulsa, şonu günäkärlemeli. Näme üçin haçanla bir hökümet işgäri korrupsiýa edip kanunlar bozup ýürese, biz onu günäkärlämiz we pida bolan adama sen Türkmenistan maskara edýän diýäs. Meniň gowurýan DDT sağ toporunun aydınçlığı Юрий Шевчук'un Vatan Bağır'da Kovay'dan sözleri var. Родина – это не жопа президента, которую надо целовать. Отрицательный селекцияның esasına saylanan, ulu hormatlanmayan diplomat, men size Юрий Шевчук'un diyen sözlerini Türkmen diline tercüme edip vereyim. Vatan, bu prezidentin oğuşoryan götü der. Şunun için biz vatanımızı, bizim devletimizi, bizim vatana bolan söýgimizi, bizim vatanımıza bolan hormatymyzy, sizin oğuşap ýören prezidentin diplomatik däl ýeri bilen deňeşdirmän. Bu iki düşünce düýpli dürlü düşüncedir. Birincisi, bu ahlak taýdan pes düşen adamın yallaklyk häsiýeti. Ve ikinci düşünce bolsa, vatan söýüjülük, grajdan pozisiýasy. Hormatly vatandaşlar, gelin men size öz tohumynyň milli lideri bolan Kezzap Gurbanulynyň Türkmen grajdanlaryny gowlamak üçin beren wagdalaryny eşitdirin. Hormatly adamlar, hem boljak işe diye çäre yok diýipdirler. Hiç şeyli alanda etme. Türkmen döwleti sen her ýeriň arkaňda dağ ýaly ýygypdyrlar. Eger durmuş meseleýe çykaýsa, näse Daşary işler ministriniň wekillerini Aňarda ýani Türkiýede bolsa ilçhanada giýici unyň dowamyny ýüz tutup bilerdi. Kime näme kömek gerek bolsa hemme zady eder. Inni bolsa men Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň konstitusiýasyny gorumak barada wagdasyny size eşitdirin. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belente ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýän. Türkiýede bizim bir gyýyl maşgala bilen bir oglan vatandaşymyzy
Polis bölümüne saklananlarından polisler paşöler bilen söğüp aydıptırlar. Barın öz yurdunuza gidin. Yüreğe düştünüz gedaylar diyerler. Biz sizin için giyici ünlü işlemeli olacağız. Nelegal olup maskara olup biliyorsunuz. Barın gidin öz yurdunuza. Bir 5 milyon halkınız var. Bir topar teviye baylıklarınız var. Nividiniz var, gazınız var, pahtanız var. Türkiye'ye gelip gidayçılık edip biliyorsunuz. Utanın okmayın. Bizim devletimizin, sizin devletiniz yani teviye baylığın bolmasa da 90 milyona kolay halkımız olsa da halkımız siz yani gidayçılık eden ok. Gul olup daşarı yurtlarda işleyen ok. Neyme geliyorsunuz? Gidin yurdunuza deyip Türkmenleri utundurup polislere yani. Hormatlı vatandaşlar, yine haçanla, yurt bay olanla, devlette tebii baylıklar köp bolsa da, günle devlette ummasa tebii baylıklar bütün dünya satılsa da, hatta devletimizde cemi 4 milyon halk yaşasa da, 2 tane kezzap Kurban ve onun oğlu Serdar'ın devletimizi basıp alıp, husus uçlandırılığı için biz özümüzü, öz yurdumuzu ihlap bilemdi. Biz öz maşgalamızı iklemek için daşar yurda gidip kul hükmünne nelegal iş migrantlar bolmalı oluyor. Haçanla yurdu bir maşgala basıp alsa, haçanla atalı oğul 2 adam Türkmenistan'ın hem administratif kuruluş sistematını dine özüne bağlap koysa, sonum onu paralizavat etse, haçanla yurtta atalı oğuldan başka adam şolurdan bir soru çığıt alıp bilmese, haçanla yurtta bir topur Adalet partiyaları bolup hükümeti tankit edip yanlışlarını görkezmese, haçanla halk öz saylov sesleri bilen öz prezidentin saylap bilmese, haçanla halk hükümetini kontrol edip bilmese, haçanla adamlar öz konstitusyon haklarını korumağına korksalar, haçanla bir de korrupsiyon hükümet bizi korkutup siyasata koşulmak deyip korkutup dursa, haçanla biz halk bolup, ay Hudağa şükür asmanımız paraha deyip koyunlar yazdım gelpiyorsak, onu yurtta edenetlilik bolýar. Onu yurdun baylıklarını atalı olukisi uğramak bilen bolýar. Onu şu zatların netijesinde bizim devletimiz hiç vakt ötmez. Her vakt halkımız aç kalar ve başka yurtlarda kul olup işlemeli bolar. Yine şunun için Türkmenistan'da kurulan sistema diktatör sistema deyip bütün dünya hasap ediyor. Hormatly vatandaşlar, atalı oğul diktatörler Berdimuhamedov'un esas maksadı halkı östürmek değerler. Halkın düşüncelerini östürmek değerler. Halkı bir soğut etmektir. Halka azatlıklar vermek değerler. Gaytip tersine halkın azatlıklarını kemerlip halkı bayatmak değerler. İnsan tersine hareket ediyorlar şu diktatörler. Her vakit halkı gariplikte saklamak. Halk her gün ne öz yiyecek çöreğini, neden tapmalığını fikir eder yali. Halkı diktat hükümetinin oğurluk işlerine koşulmağına hiç vakti bulmaz yali. Halkı korkup kızıp durmaktur. Halk hiç vakt öz haklarını koruyup bilmez yali. Korrupsiyanı üstürmektir. Ve korrupsiyanı üstürmekliktir. Atalı oğul kezzap diktatör Berdimuhamedovlar şu maksatlara yetmek için halkı her vakt korkutup durmalı oluyorlar. Her vakt halkı bir kicik düzgünü bozdu deyip türmeye basıp durmalı oluyorlar. Bize gerek mi şuraya halkın durmuş? Bize gerek mi şuraya yurdu batmadan atalı oğul iksan kezzap? Yarın komentaryalarda öz fikirlerini deyip. Eğer de halkın bir bölümü biznes ya da potrotçuluk edip birden bay bolaysa da onu hükümetin hukuk koruyan, yani hukuk bozayan kullukları hükman şertte talamalı. Sizin bilişiniz yali, bir kanunçuluk bar yerine hükman korrupsiya emile gelýär ve korrupsiya ösýär. Yine şunun için diktatör sistemada bir kanunçuluk ve korrupsiya azalanok, dine ösýär. Yine şunun için birden bir baýaysa ya da kellesini kaldıraysa hükman suratta onu talarlar. Onun bağlılığını alırlar ve nerede olsa onu basarlar. Özünüz analiz et görün. Eğer de devletin hocalık işlerini alıp barayan ministerler teviğ bağlılıkları satanına para alıp korrupsiya edip pul kazanyan olsalar, onunla hukuk bozayan organlar, yani polis, prokuratura, emniyet işgärleri, suudi işgärleri neden pul kazanmalı? Neyle yaşamalı? Eğer de olan aylıkları cemi $200 bolsa, onunla olur halkı talaman neyle öz maşrafasını eklemeli? Eğer hukuk koruyan kulluklarına prezidentin özü bir kanunçuluk etmeyene ruhsat berýän bolsa,
Eger de prezidentin özü halka batışlar edin, halka saklan deyse, onu hukuk koruyan kurumların kanun esasına dağılan eller açılıyor. Onu olur halkı tağlayarlar ve korrupsiya başvurmalı bolýarlar. Olar dine halktan ümitlenmeli bolýarlar. Tebe onun alyan $200 aylıkları maşgalatını eklemeni doğru yetmeýär. Ine şul yürüyte kurulan diktatör sisteması diýilýär. Ve dine korrupsiya üstübilen şul diktatör sistema saklanýar. Hormatly vatandaşlar, özüňiz ünsürin 30 ýyllap Türkmenistan ösýär diýip diktatörler ağzını doldurup bütün dünya ıkrar ediyorlar. Yönü näme üçün Türkmenistan 32 ýyllap ösýän bolsa, 32 ýylda 1500'e gowrak ministrleri, vice-premierleri işten ayrıp diktatörler bastı. Näme üçün diktatörler 32 ýyllap Türkmenistan ösýär diýerler? Hani kim ösýär? Doğru diktatör ve onun tohumu ösýär ve baýýar. Yönü halkın düşüncesi östümi? Halkın har ýagdaýy gowlaşdymy? Halk baýlaşdymy 32 ýylda? 32 ýylda bizim haklarımız adally, bizim azatlıklarımız adally. Açık konvertasiya 32 ýyllap ýok. Açık internet 32 ýyllap ýok. İnternetin 70% saytları yapılgy. Kim östü 32 ýylda? Diktatorlar ya da halkymyz? Ýani öz pikirlerinizi kommentariýalarda. Hormatly vatandaşlar, gelin Türk döwletini ve Türkmenistan döwletini deňişdirelim. Türkiýe döwletini bizimki ýaly tebiğ baýlyklar ýok. Emma halky bizden baý ýaşaýar. Türkiýede köp partiýalyk sistemasy bar. Türkiýe döwletiniň köp partiýalyk sistemasy gowy işleýär. Biz bunu Türkiýede geçen saýlawlarda gördük. Türkmenistanda köp partiýalyk sistema ýok. Türkmenistanda cemiyet kurman ya da partiýany aşşak bolsaň, seni basýarlar. Mysal hökmüne ine Murat Düşemov. Partiýa aşşak bolup türmede otyr. Türkiýe döwletini Türkmenistan ýaly ataly oğul ikisi basyp almady. Türkiýede halk öz prezidentini saýlap bilýär. Türkmenistanda saýlaw ýok, diktatorun saýlaw ses ogurlugy bar. Indi gelin iki döwletin ilatynyň sany we territoriýasynyň möçberini deňişdirelim. Resmi taýdan berilýän maglumatlara görä Türkiýede 85 milyony goly adam ýaşaýar. Egerde legal migrantlaram hasap alsak, onu Türkiýede ilatyň sany 90 milyondan geçýär. Türkmenistanda bolsa jemi 4 milyony goly adam ýaşaýar. Türkmenistan çäginde bolsa 2,3 milyon adam ýaşaýar. Galan daşary ýurtdan iş migrantlar bolup işleýärler. Diýmek, Türkiýanyň ilatynyň möçberi Türkmenistanyň ilatyndan 22,5 esde köp. Egerde iki döwletiň territoriýalaryndan deňişdirsek, onda Türkiýanyň territoriýasy 780.580 kvadrat kilometr bolýar. Türkmenistanyňky bolsa 491.200 kvadrat kilometr bolýar. Diýmek, Türkiýanyň territoriýasy Türkmenistanyň territoriýasyndan 1,6 esde köp. O diýmek näme? O diýmek, Türkiýe döwletiniň hökümetini öz ýurdunda dolandyrmak bizim döwletimizden kyn. Territoriýasy 1,6 esde köp. Bu görkezlen şertler ýurdy hili we ansat usuly dolandyrmakda öz ilatyny ýokary hili şertler dürütmekde, iş yerlerini dürütmekde, adamın sosyal ve medisina şertlerini dürütmekde. Türkmenistan'ın hökümetinin, Türk hökümetinden ummasız yeni usulleri berýär. Ýöne, gynansaň Türkmen halkynyň ýagdaýy, Türk halkynyň ýagdaýyndan gatyr we agyr. Biz Türkmen halky, Türk halkynyň gapylaryna we ýurduna gul ýaly işlemeli bolýar. Menim diýjek bolýan zadym, egerde Türk hökümeti 90 milyon halky eklejek bolsa, olara iş şertlerini dürütjek bolsa, olara ýokary hil medisina şertlerini dürütjek bolsa, bu mesele Türk döwletine Türkmenistanyňkydan has kyn bolmaly. Ýöne muňa garamazdan Türk hökümeti öz halkyna şol şertleri dürüdip bildi. Onun esasy sebäbi näme? Onun esasy sebäbi Türk döwletinde dünýäde ösen demokratik döwlet guruş sistemasy var. Şol demokratik sistematynyň esasyny Türk halky öz prezidentini saýlawlarda saýlap bilýär. Şol sebäplen saýlanan hökümet Türk halkynyň bähbidine işleýär. Siz diýersiňiz, "Waq Murada, sizin diýen zadyňyz dogry, ýöne Türkmenistan döwletine beýle gowşy döwletler ösmäni mümkinçilik beren ok.
Gısyp dur. Bolmasa Türkmen halkynyň hem şertleri gowruşardy, ýaşaýyşy gowruşardy türkmen kýarly. Bu düşünje ýalňyş düşünje. Näme üçin men şeýle pikir edýän? Gelin suwutnamalara seredelim. Häzirki wagtda Türkmen halky başga bir döwlet bilen uruşdamy? Ya da Türkmenistanyň içinde grazdan uruşy barmy? Elbetde ýok. Diýmek başga döwletleriň Türkmenistana ýagdaýy aglaşar ýaly täsiri ýok. Egerde atala oğul ikisany kezza we olaryň garnaşlary gümünden baýap duran bolsalar we olar başga döwletleriň siýasaty azat bermeýän bolsa, diýmek egerde Türkmen hökümeti hem hakykatdan hem halkyň ýaşaýyş şertlerini östürjek bolan bolsa, onda bu ösüşde goňşy döwletleriň tarapyndan hiç bir perhçilik bolmazdy. Egerde biz soňky 32 ýylda bolan Türkmenistanyň taryhyna seretsek, Türkmenistanyň 32 ýylda geçirilen saýlawlaryň hemmesi bir kanun ýagdaýynda geçirildi. Ve halkyň saýlaw sesleri şu saýlawlarda ogurlandy. 2020-nji ýylyň geçirilen prezident saýlawlaryna Jenaatçy Serdar ve Gurbanly Berdimuhamedowlar halkyň 96% seslerini, ýagny saýlaw seslerini ogurlap Serdar prezident diýip öýleri ikrar etdi. Türkmenistanyň soňky 32 ýylda geçiren saýlawlaryny hiç bir azat döwlet tasdiklamady ve dünýä jemgyýeti tarapyndan bir kanun hasap edilýär. Saýlawlarda edilen bir kanunçylygy bütün dünýä halkara gurumlarynyň ekspertleri tasdiklady. Amerika ve Ýewropa birleşigi resmi taýdan Türkmenistanyň geçirilen saýlawlar bir kanun diýip tasdiklady. Biz atadan ogula geçirilen prezident wezipesini hiç wagt kabul etmez diýip OBS'de Amerikanyň we Ýewropanyň wekilleri resmi taýdan pozisiýasyny aýtdylar. Men şol ýygnakda bardym, men şol atdary öz gulum bilen işledim. Türkmenistanda prezident we häkimet halkyň istegi boýunça saýlanman soň bizde iki sany prezident, ýagny ataly oguluň diktaturasy emele berdi. Ine şol emele beren diktaturada Türkmenistany we türkmen halkynyň ösüşini baglaýar. Egerde aýdylanlar netijelesem şeýle netije gelip bolýar. Türkmen halkynyň ummatsız baýlygy bolanyna garamazdan Türkmen döwletiniň ilaty 4 milyondan geçmese-de, ýagny Türkmenistanyň ilaty Türkiýadaky ýaşaýan halkyň ilat sanynyň 22,5 esse adam bolsa, Türkmenistanyň territoriýasy Türk döwletiniň territoriýasynyň 1,6 esse kiçi bolsa-da, Türkmenistanyň iki kelleri diktatorlar bizim halkımıza Türk döwletiniň ýaly şertleri dörülüp bilmediler. Şu ýaly avantajlar bolsa da şular işlerini başarmadylar. Ýöne diktatorlar halka gowy ýaşaýyş şertleri döretmelilerim. Biz şunu düşünmeli. Sebäbi diktatorlyň esas maksady diňe öýlerine çäksiz gowy şertleri döretmek. Halka bolsa agyr şertleri döretmeklikdir. Egerde aýdylan pikir gyz halatda jemlesen, şeýle netije gelip bolýar. Döwletiň baýlygy halka gelmän soň, ol baýlyklarymyzy ataly oğul iksan kezza Berdimuhamedowlar ogurlansoň, halkymyň ýaşaýyş durmuşy we ýagdaýy Türk döwletiniň ýaşaýan halkyndan gaty pes. Hormatly watandaşlar, ataly oğul iki sany kezza Berdimuhamedowlaryň diýen sözlerine inanmaň. Olar iki sany süpük yalançı kezzaplar. Bu kezzaplar diňe Türkmen halkyny ağırlap gelen o. Eýsem bütün dünýäni ağırlap gelýär. Egerde siz neden bolsaňyz, soňky 18 ýyldan bäri ataly oğul iki sany kezzap yalançy Berdimuhamedowlar Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýyny gowulaşdyrmana derip diňe kynlaşdyrýarlar. Ýöne özüniň we öz tohumynyň haklaryny, baýlyklaryny gümünden köpelýärler. Bir kanun ve bir Sowet Gurbanlygynyň husus hökümeti 18 ýyldan bäri Türkmenistanyň internetiň işleşini gurna bilen ok. Adamlary iş ýerlerini düredi bilen ok. Gümünden hem uly üstünlikler gazanlyk diýip bütün dünýäni Vatan Habar programasynyň üstü bilen allak gelýär. Ataly oğul iksan kezzaplar dünýäde görülmedik gutoran ýalançylar. Bu ýaly Gurbanlygynyň husus hökümeti dünýäde ýokdur. Bu ýaly hökümet görülmedik masgarçylykdyr. Şonuň üçin bütün dünýäde ne de ataly oğluň awraýy bar, ne de Gurbanlygynyň husus hökümetiniň awraýy bar.
Yine sevdim vatandaşlar. Özünüz deyin. Kim Türkmenistan'ı bütün dünyada maskara ediyor? Elbette siz biliyorsunuz. Yine şunun için Türkmenistan devleti dünyada ilkenç diktatör devletlerin biri deyip hasap ediliyor. Bunun resmi taydan hem OON'un atçıotlarına, Human Rights Watch'un ve başka kurumun atçıotlarına resmi taydan belirlenendir. Haçanla biz öz yurdumuza dolansak, haçanla biz öz cevapkayarçılığımızı alsak, haçanla biz hükümetten haklarımızı talep etsek, haçanla biz yurdu bir kanun basmadan atalı oğul iki sani kizzaplardan azat etsek, haçanla biz sayılovları geçirip hakiki halka hizmet edecek adamı yoluşu saylasak, yine şonunu bizim durmuşumuz düplü o tarafa ütker. Ve biz Türk halkından has o yaşarız. Daşar yurtlarda bulçuluk etmeyeni bes ederiz. Öz yurdumuzda çağların arasında bahtlı, arkayın yaşap biliriz. Hava deyip bilirsiniz, Türk halkı da köseniyer. Yönü onun kösenci bizimki hallerdir. Onun azatlıkları köp. Onun mümkünçilikleri bizimkiden katı köp. Eğer de Türk halkının vekillerine içindeki mümkünçilikler pes olayan bolsa, onunla onlar istenip yurda gidip mümkünçiliklerini ululup bilerler. Bizim devletimiz olsa olayan mümkünçilikleri halkımıza bilen olur. Bizim devletimiz köhne 80. yılların Sovyetik sistemasının üstü bilen iki sani akmak, A harfına şermendeler bir heppe gödök atalı oğul dolandırışının aşağına ne de ösör ne de halkın mümkünçilikleri köpeler. Türkiye devletine ulanmayan siyasi ve iktisat sistema bütün dünyada özün sisteminin biri. Türkmenistan'da ulanmayan Sovyetik diktatör sisteması bilen Türkiye'deki ulanmayan dünyada özün demokrat sistemasının tapağıdan bizi şu ağır günü getirdi. Demek biz Türkmenistan'daki diktatör sistemanın çalışmalı ve Türkmenistan'la devlet dolandırışlarına dünyada özün demokratik adaletli sistemasını ulanmalı. Dine şu fırsatta Türkmenistan'ın bahtlı geleceği var. Ve Türkmen halkı adaletli devlette bahtlı yaşattılar. İnni arkada şehrin buluşu vardı gurun edelim. Hürmetli vatandaşlar, Goğuzum şehrinde 7.000 golay adam yaşıyor. Gurunağlığının hususi hükümeti Goğuzum şehrinde yaşayan hocalıkların hemmesine öz yaşayan yerlerini taşlap göçüp gitmeyene 15 günden 30 güne çeyrine vakt verdi. Eğer de kimin pulu olsa, $1,500 ve ondan yukarı ziyaretka berip bilen olsa, o adamlara teyade ulacağlardan cay almana mümkünçilik veriyorlar. Şol ziyaretkanı hükümet işgallerine birinden son teyade cay almana ruhsat alından son o cayları alacak olsam banktan kredit almalı oluyor. Kredit almak için yine de banka para vermeli. Alacak kreditini komers kursdan hasap etsen $20.000 yukarı oluyor. Oğlum alacak kvartirana bağlı. Eğer de hocalığında iki adam işleyen olsa, ona cemi hocalığına $200 golay pul geliyor. İnni özümüz hasaplak koyun. Eğer de hocalığa $200 pul geliyen olsa, onun 30%'ını kredite tölep bilirsin. Qalanım olsa iyim için, eşik için, gaz için, su, elektronik için tölümeli oluyor. Bilmek, hocalığa giren $200 umum girdiciden banktan alın kreditini yapmana ayda $60 tölep bilirsin. Ondan köp tölep bilmersin. Eğer de yıkılan cayına derek cay almak için banktan manat hatamına takminen $20 pul alınma olsan, onunla gelecek yıllarda alın pulun prosentleri bilen cemi sen banka $25.000 yatırmalı oluyor. Eğer de alınan kredide ayda $60 tölep veriyen mi olsam, demek yılla $720 banka kaytarıp biliyorum. Onu demek sen $25.000 kreditini 34 yılda tölep yapıp biliyorum. Hükümet 34 yıllık kredit veren o. Demek adamlar ya da oğurluk etmeli oluyor ya da korrupsiya edip birden çıkmalı oluyor. Eğer de banklar 30 yıllık kredit birden bereyler. Demek bir hocalık 34 yılla kreditini yapmak için 30'a çıkmanı işlemeli. 34 yılla penin ve maşkalan canı sağ olmalı. Eğer de birden maşkalada kimdir bir yaramasa medisina çıktacağını köpeliyor. Ve sen alan kredidinin prosentlerini yapıp bilmeyen. 34 yılla sen ne de maşin alıp bilirsin, ne de çağını okudup bilirsin. Dine işlep kredi yapıp bilirsin. Demek
Gojoda yıkılan jaýlara dere kredit alıp, soň 34 ýyllap onu üzjek bolsaň, sen we maşgalan çağıran yadamayan, yaramayan Batman bolmaly. Ýa-da korrupsiýa bolmaly. Inni men öz tohumynyň milli lideri Kezzap Gurbanular bir soragym bar. Halkyň içinde iň ýerendiýän öz tohumynyň milli lideri Kezzap Gurbanuly. Sen öz şäherini gurjak bolup, adamlary Gojodan jaýlaryny ýykyp, haklaryny bozup, bikanun göçürýärsiň. Gojoda yaşayan adamların ýagdaýyny öňküsünden beter agradýarsyň. Olaryň ykballaryny gowulaşdyrman tersine gaýtyp bozýarsyň. Adamlary ata-baba döwründen bäri ýaşap gelen ýerlerinden kowýarsyň. Olar sana näme etdiler? Sen büdjetden 3,7 milyar pul oğurlap, öz şäherini bikanun halatda gurup, bikanun ýagdaýda adamlary göçürýärdin. Bu jenaýet üçin oğlun Serdar bilen ömürlük türmede oturjağından habarın barmy sen? Bir kanun saýlawy geçirip, bizim saýlaw setlerimizi oğurlap, özüne bir kanun prezident diýen Serdar Berdimuhammedowa da men soragym bar. Kezzap Serdar Berdimuhammedow. Sizem kezzap psikitaýdan kelletigiden masaravat kakaňyz ýaly, bedenip 18 ýaşlyk ýaly oğurlanan pullary gurulýan obyektler açyp başladylar. Men idiot kakamın kezzap ýoluny alyp barjak diýdiňiz. Onu halk gulugul enişde. Ýöne men kakamın idiot ýoluny alyp barjak diýmediňiz. Diňe kezzap ýoluny alyp barjak diýdiňiz. Şonuň üçin biz sizden adekwatly hereketler garaşdyk. Ýöne sizem kakaňyz ýaly idiot ýoluny dogry geçip gitdiňiz. Ol ýol Türkmenistan üçin we Türkmen halky üçin katastrofa ýoly. Sizem Watan Habarlar programasyna men ýurdu dolandyrýan diýip spektakl bolup gelýär. Pikir etmeýän, halk bilýär kimin hakyky prezidentligini. Kimin hakyky prezident haklaryny ulanýanyny halk bilýändir. Indi biz halk bolup size boş baklaşky diýip lakam oýmaly. Boş baklaşky lakam üçinem siz öz kezzap kakaňyza minnetdarlyk bildirip bilersiňiz. Sizin bu torun kezzap kakaňyz hatta sizin prezident haklaryňyzy oğurlady. Boş baklaşka bolanyňyz üçin Aşgabatdaky baklaşkadaky suw çykarýan zawody yapmaň. Bolmasa halk üstüňizden beter bolar. Boş baklaşka zawodynyň ýapypdyr diýerler. Halk diýmedin birden. Bula Türkmenistana ýeketak boş baklaşka boljakdyr da diýip aýdaýmadyn, ferzap bolun. Biz halk bolup sizin boş baklaşka aladaňyzy diýär. Halk tarapyndan uly hormatlanmaýan bütün tarapdaýyn kezzap atalı oğul Berdimuhammedowlar. Hana inni atalı oğul ikisi Vatan Habar programmasyna 2-nji sezonyň 12-nji seriýasyny görkezýärler diýip halk üstüňizden ulýar. Bolly ediňini mundan beter Berdimuhammedowlaryň tohumuny maskara etmeýän. Siz halkyň içinde hemme paýşölleriň ýesi bolmaňyz. Inni bolly edin. Bizim halkymyz sizin Vatan Habarlar programmasynaky görkezýän spektaklaryňyzdan halis ýadady. Bizde sabırlyk kalmadı. Biz sizi tutsak edip cinayete çağırmasak başka alacımız kalmadı. Türkmenistan'ı ve Türkmen halkının katastrofa eltdiniz. Hurmatly vatandaşlar, bizim acayip yiti yazıcımız bolan şahirimiz Ak ve Saparaganyň bir gow bellek geçen sözler var. Vatandaşlar, diktator yıkanında gülüp yıkmalı. Şonu ýadymyzdan çykarmaň diýdi. Men şu sözlere goşulýan. O sözler gaty dogry. Sebebi biz diktator yıkanına azatlığa çıkar. Bizim bahtlı ve güzel durmuşumuz başlar. Bu bir bahtılık yani. DVT halk hareketi her vakt halkın tarafındadır. İnniki yapışıkları çeldi. Hoş sağ olun.